Sono. Özüňiz barada gysgaça. 1984-nji ýylyň 1-nji oktýabrynda Mar welaýatynyň ýol etrafynyň Bayraç Taýhan Millleşiginiň kultur участоgynyň Lenin köçetiniň çepapdalyna 50-nji ak jaýda günörtän saat 12:30 bilemem. Dogulupdyr. 9 san doganymma inkörpelermen. Ýene de bir haýran galyryjy bir aýdaýyn size. 78 sany yegenimma. Yeni köpelen olmaklar mümkün. Jaňa soramaly. Sebäbi ýagşy köpelýär olar. Kakam Pahir 5-nji klas wagtym ýok bolupdyr. Ken kakam ýadyma düşenok. Kakanyň nähil zatdyny men ken görmedim. Şoň üçin men mudama diýen oğlum we gyzym üçin iň idealini kaka nädip bolmaly. Elimde bar ne diýen, ken okuyan, ken görýän, o adamlaryny usgalmaga çalışýan. Maşgalamyzdan hiç kili dogan garyndaşlarymyň içinde hiç de aýdymaydan sunatly meşgulanan hiç kim ýok. O aýdyşlaryna görä ejemiň aýdyşyna görä Kakam Pahir sygyr bakýan wagtlary sygyr taýagyny eňine alyp aýdyma hiňlenýän ekeni ýöne men bilemok. Bilmedim şoň üçin belki sunwata urukturmak isleýän hiç kim bolmady. Maşgalamyzda orta mektebi gutaryp institutda okuwa medeniyet Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuna okuwa girýänçem hiç ýerde aýdym aýtmadym. Daşy ejemiň ýanynda hiç wagt aýdyma hiňlenmedim, dostumyň ýanynda da, oğlumyň ýanynda da. 2004-nji ýylda ýanglanýarym telewizýona gatnaşmaly boldum. Ilki 40 adamdan 10 adam saýladylar. Oňa da meni gatnaşdyrdylar. Men ömrümde aýdym aýdyp görem, orkestrň öňünde näde aýdym aýdaýyn diýdim. Agama jaňatdym. Sebäbi konsertde geýmäne täze kostyumum ýokdy. Maňa kostyum alyp berä diýip agama jaňatdym. Menden biraz häsiýeti başgaçarak, tapawutlarak bir agam, men onu gowerýän. Jaňsa bolsun ýöne dünýä garaşy biraz tapawutlarak. Agam aýtdy, otur ata babaňda aýdym aýdan ýok. Ýanglanýarym bilen nämişiňe okuňa oka, aktýorçylyk diplomy aly gel, owadaky dom kultury diýişlersin. Menem bolýa diýdim, hormat goýan sebäbi, malum aýtdym, men ýanglanýaryma gatnaşyp bilemok. Agam ruhsat berenok. Timbol men kostyum almana pulum ýok. Stipendiýadan artdyrmak biraz kynrakdy. Malum maňa men özüm taňa kömek edeýin, kostyum alyp bereýin. Bu ýerden şol maýsy malumy aýratyn. Minnetdarlyk bildirýänmida, ol men ýüregimi aýratyn ýerine ýaşaýar. Şeýdip men ýanglanýaryma gatnaşdym. Men hiç wagt aýdymçy bolmagy arzu etmeýärdim. Aýdym aýtmagy arzu edýärdim. Ýöne aýdymçy bolmak bir el ýetmez bir zat ýaly men üçin. Men nire aýdymçylyk diýärdim. Öýmizde köne jamantofonumyz bardy. Konika menem ady. Oňa kukurçap sokmasaň aýdanok. Bir tarafına kukurdy çöpünü gysdyryp, şonda men hemme doganlarym bilen bile bolanmadym, ýöne menden uly bir aýna diýip aýarlaganymma, şol mudam öýümizde. Şol aýdym diňleýärdi. Tikin wagty. Şo mantofonu bir kasetany alýar, şo kasetany hemme aýdymlaryny ýadyma düşýär. Baharyň aýdymlary ýanglanýardy biziň öýümizde Hojaýewa. Biram biz indisk aýdymlary gatykändiňleýärdik. Tansor disco aýdymlary. Hindi kino görmegi gatyga berýärdim. Şeýle bir duýga ünsberýän çagadym men gaty. Mysal üçin owamyzyň klubyna kino bolanyny, şo kinony görüp, gynançly bir kino bolsa, şu klubdan biziň öýümizde çenli bir 10 minutluk ýol belki öýe gelip, öýde başga jaýa geçip, ýene-de şo kinony ýatlap aglap bilýärdim. Ýene-de bir hiç ýadyma çykmajak pursatda. Aýallaganym bilen mudama sneaker giymek arzu etýärdik. Bir gün aýallaganym maňa aýtdy, "Daway şu gerek men köýnek diken pulumdan öýümizde produkt edäl, sneaker salarlydyk." Sebäbi o jiptylja pula köýnek dikýärdi. Biz bir sneaker allyk. Hiç kim aýtman, ikimiziň bölüp 4 bölük edip 2 bolup ýenmedi ýadyma düşýär.
Sada ýöne biz şoň bilen bagtly bolup bilýärdik. Şoň üçin kän gezek aýallaganma bir paçka sneaker sowada urat ýa-da moda aglaýa, duýgulanýa ýadyna düşýär. Durmuşuňyzda iň begenen günüňiz. Iň begenen günüm iki tane pursat, kän begenen günümüz bar aslında durmuşda. Ýöne iki tane pursat ýadyma düşýär. Biri ýanky birinji sorawdaky jemlemen soňa goýan jogabym ýanglanýarym telebäsleşiginde. Ýanglanýarym telebäsleşiginde 10 sany aýdymçy bolup durs. İçinden biri ýeňiji bolmaly. İlkinji adagdalan men boldum. Ýanglanýarym telebäsleşiginiň ýeňijisi Murat Öwözow diýenlerine hem beğendim. Ömrümde belki oğun için şeyli begenen pursatym bolmady. Ýöne gaty duýgulandım. Sebebi menden başga sahnada duran 9 sany ýarşa gatnaşýan oglan gyzlaryň hemmesiniň ejesi, dogany, jigileri, dostlary, eli gülli bady. Men bolsa hiç kim ýokdy. Men ol niýekedim. Käşke şo pursady men ejem görmeli diýenler. Ejem gören bolsa beğenirdi. Ondan soň şoň teleýaýlym arkaly şeýle Murat Öwözow ýeňiji boldy diýip men suratymy goýup görkezdiler. Agam jaňatdy. Telewizor alypsyň diýip eşdik. Uğra da öýeler. İkinji begenen günüm zat boldy. İkinji begenen günüm Emirjany men elime beren günleri. Kim adamam ilkinji perden başga bolýardy. Aýtýardylar maňa ana maqdym ýa-da Emir men durmuşum iki bölünýär. Emirli bir durmuş, Emir yok kabi durmuş, bir durmuş. Emir gelenden soň kemme zat formatyny ýetdi, özgördi. Hatta Emirjan elime berenlerine ya intek ýaňja doglan çağa ýöne şey Petra bizmes etýärdi. Tarif et bolmajak pursatlar. Bu sonra kän gabat geldim. Känem pikir etdim, belki ýene-de 1 ýyl ýa-da 5 ýyl soň bu soraga başgaça jogap berip bilerim. Ýöne edil şu wagt aklyma gelýän zat, elimde mikrofon we dünýä ýüzü men diňleýär, hemmesi maňa düşünýän bolsa näme diýerdim? Näme diýerdim? Aljyramaň, howlukmaň diýerdim adamlara belki. Sebebi ýalňyşlyk edýän adamlar medama aljyrap we howluk etýärler. Bir işi etmäge karar berende aljyramallar we howlukmallar diýip men pikir edýän. Ýa-da ölçäp bir kesýärler, atyrmallar. Aýdyp bererdim, hem adamlaryň gowy. Vallahi. İlkinji sahna çykan günüňiz. Men onu aýdyp bersem hayran galarsyňyz. Hiç ýerde aýtmadym men şunu. Birinji gezek sizin gepleşiňiz aýdym. İlkinji aýdym ýazypdym. Ýanglanýarym telebäsleşigine gatnaşmagymdan soň ýalňyşmasam ýa-da öňmükä. Şo ýyllarda. Birinji aýdym ýazdym, stipendiýamdan $20 artdyryp aýdym ýazypdym studiýa baryp. Näil aýdymdygy ýadyma düşenok, ýalňyşmasam bir türk aýdymdy. Men onu toýa çağırsalar birden aýdyp adamlara tans oýnadyr diýip arzu etýärdim. Ol aýdym ýazdyk, golas goýduk, ses ýazdylaryny taýin etdik. Inni şonu bir ýerde aýdasym gelýär. Nire çağırsalar, sahna menden gaty uzaklar. Intek bir ýerde aýdyp göresim gelýär şol aýdym. Bir gün maňa bir kursdaşym jaň etdi. Şeýle Çisloda biz toy edýäs. Kitrovkada owada. Şol aýdym aýdyp berä. Şeýle bir beğendim men oň. Şoňdan soň toýy elim ýüp bilen çekdim-de. Yetmän geçdi dogan o toy. Ondan günne bolýan kwartiramyň aýnaçygy bardy, içinde şo aýnagyny repetisiýa edýärdim. Şo güne gelip ýetdik. Kitrovkada bir çeleşkada toy. Bardım, aljyraýan, näil aljyraýan, oň beğenýän. Iň bolanja eşiklemden geydim, saçymı daradym, bar etdim. Toýa bardyk.
toyda yurdumuzda belli aydımçılan bir aydım aytıp durdu. Adyny aytyp durmayın. Sebäbi nädir düşünýärsiňiz? Ondan soň meni teleşke çykardylar, kursaşlamyz gürlediler. Şunu ýaly bir gutlak aydym ba, kursaşlaryň içinden bir aýtmaly. Men sahnäge çykdym, aydym aýdyp başladym. Birinji aydymdy. Belki aydym hakykatdan hem gaty şol aydymçyň aydymlar ýaly şowkunly we owadan aydym ýa-da gowy ýerine ýetirilen aydym däldi. Bilemok. Sebäbi men ýaňy başlapdym aydym aýtmaly. Ondan aydym 3 minut dowam edýärdi. Ýöne aydymyň 1,5 minutyna barana toýasy geldi. Ey, öçürüň. Al toýmyzyň aydymçysy bar ha. Geç aýryrsana jigim, aýryl diýip meni sahnadan kowdular. Gaterwet oldum. Ýene 1,5 minut garaşan bolsalar aydym gutarjakdy da. Ondan aýraýyň diýdiler. Men sahnadan düşdüm. Gaterwet utandym. Yol boyu taksida ağladım belki. Öýde gelip ağladım. Özüme diýdim. Sen aydym bilen nämişiň bar? Sen atawagyňda aydym barmy? Sen kim aydym diýer? Şunu meňdeş duygular. Birazjyk depressiýa düşdüm. Ondan soň bir gün geçdi özüme geldim. Käbir ýagdaýlar käbir adama başgaça motivasiýa berýän eken seredip otursak. Men şonu özüme şeýle söz berdim. Bir gün geler, men şeýle bir aydymçy bolaryn diýdim. Diňe restoranlarda aydym aýdaryn diýip özüme söz berdim. Sebäbi o wagtlar restoran azdy Aşgabatda. Köp teleşke toýlar bolýardy. Restoranlaryň 2-3 tanjak restoran bardy belli. O restoranlarda gaty belli we gowy aydymçylar edýärdi. Sondan bir 2-3 ýyl geçdi ýa geçenok bilemok. Bir ýagdaý boldy, men eýäm o wagt Muradowy boldum. Aydymlamy diňläp başladylar adamlar. Sagatlaýynam toýa gidip başladym. Bir toýa çağırdylar. Gaty ullakan kän adamly ulu bir toý. Bedelen içi afarmylany hemme zat. O günler kän gidýärdim. Ýöne şu toýa atlasym belýär. Şu toýa bardym bolen. Zat diýdiler, o toýda da aydym aýdyp duran aydymçy. Şol men teleşkeden kowlamda aydymçydy. Ol kanýaşna onu bilen ok. Muratcan geldiňmi? Geçtat diýdi. Ýöne men mudamaşany görsem şo ýagda ýadyma düşýär. Oňa diýdiler, agam Murat sagatdan gürleşdikde pulunu verdik, sen otur aýda Murat aýdaýsyn diýip maňa aýdym aýtdyrdylar. Diýjek bolýanym durmuş şeýle bir zatda. Aýlanyp. Özüňizi edil şu wagt karýeraňyzyň niresinden görýäňiz? Gelmek isleýän derejeňizdemi? Ýa-da ýeni has belentlikleri pikir edýäňizmi? Belki. Ýöne men şunu arkaýyn aýdyp biljek de ýüregimden. Men edesim gelýän zatlaryň diňe 20% edip geçdim. 80% tek etmedim. Ömrüm yetermi, yetmezmi bilemok ýöne. Kän türkmen sanat üçin edesim gelýän zat gatykän. Dünya ýüzüne Türkmenlerde de beýle talant bar eken diýdirmegi gaty arzu edýän. Şeýle bir maňa käbä soraýarlar da klipleriň içinde, aýdymlaryň içinde iň gowy berýäniň iň gowsy haýsy diýerler. Men şeýle jogap beren, men onu tek etmedim. Şeýle bir konsert edesim belýär. Hemme ýurtlar görüp beýle de konsert edýän ekenler diýdiresim belýär we şonu edip biljegim andan. Ýöne kän ihlas gerek elbetde. Kän aýdymlar edesim belýär, kän adamy ýylgyrdasyň belýär, duýgulandyrasyň belýär. Kän arzuwym bar. Sunuwatam nemede? Velosiped sürenýär bir zatda. Pedalyny aýlap durmasaň ýykylýar. Men hiç wagt pul gazanmak üçin sunuwat etmedim. Eger eden sunuwatym maňa pul gazandyran bolsa, oň üçin gaharlanmaň. Muradowy kim? Onu näme beğendirýär we näme gynanyrýar? Her adamy özü ýaly tanaýan başga hiç kim ýokmy diýip pikir edýän.
Men näýladım aýdaýynmy? Käbir säher turýan ýerden şoň uzak gün özüm gowy berýän. May berekella ýa-da YouTube'dan kliplerimi görýän. Malades, what sen şunu edipsiň, tüweleme diýip özüme şeýle motivasiýa berýän. Şoň diňe özüm söýýän. Bagtly bolmak üçin özüň kän söýmelimi diýän. Kän psikologlaryň aýdýan adam. Beýleklen sen söýmek üçin sen özüň kän söýmeli. Käbir günler men ýyldym terez abisi da. Şoň üçin käbir günler has başgaça bolýan. Tam tersine bolýan ýa-ni. Halamak özümi. Negativ bolýan. Özümi diňe kritikawat edýän şoň uzak gün. On ýaly ýagdaýda wagtym hiç kim bilen gurlaşasym bilenok. Sebäbi biriniň gowuny degmegi halamak. Biriniň misal üçin birini öýkeletsem, şuň üçin özüm bilip bilgeçliň birini öýkeledip we soňdan rahat ýaşamadym hiç wagt. Hukman şoň bilen şoň ýa-da ertesi gidip ýazlyşmasam rahat ýaşap bilemok. Bu meni bagtly edenok. Hukman hiç kime ziyansyz bir adam bolmak men uly maksatlarymyň biri. We men onuň üçin elimde baryny edýän. Başka Murat näýladım? Murat mudama durmuşy has renkli, has gyzykly görmäge çalışýar. Ony iň begendirýän, bagtly diýen zat bolsa beýlekleri begendirmek. Bagtly etmek ýaly meni bagtly diýen zat ýok. Birini bagtly etmek ol maňa gaty priýatny duýgy. We men durmuşymy diňe şadatlar bilen doldurýan. Şoň üçin adamlara maslahat berýän, aýratynam ýaşlara ýüregiňizi durmuşa dowam etmek üçin ýüregiňizi şeýle bir söýgü bilen doldurmaly. Näme üçin? Sebäbi gahara, ýigrenje hiç gili ýer bolmaz ýaly söýgüden doldurmaly. Hemme adamy söýmeli. Men soňky döwür ýanky diýişim ýaly ýene 5 ýyl, 10 ýyl soň has başgaça adam diýip bilerin bolen hemme adama düşünýän biri boldum. Hemme adama düşünýän, hemme adamyňky dogry diýän. Misal üçin bir men gowunmedegi belki şoň oňam gowunmedegdiler. Belki o da öýünden gelini bilen sögüşip gaýtdy ýa-da şoň ýaly bir ýagdaý boldy. Hemmesine düşünýän. Men hiç kimden öýkelämok. Ýöne gynanýan. 10 ýaşly Muratçyk öňünden çyksa, oňa näme maslahat bererdiň? 10 ýaşly Muratçyk öňünden çyksa, ilk bilen awara men ony gaty çynym bilen gujaklardım. Murik, sen durmuşyňda kän zat garaşýa mert bolgyny diýerdim. Anan we dowam et, kemem ýüregiňi gora diýerdim. Sebäbi durmuşda hemme zady ýeňýän gowuniýetlilik ekeni. Men şoňa gezýetdirdim. We şu 10 ýaşyndaky ayagy ädiklice, saçam kudrýawa, köneje eşikli Muratdan şu wagtky Murada çenni ýekece üýtgemedik zat ýüregi. Men şonu gaty gorap sakladym. Ol edil şu wagtym şeýledi, şu wagtym şeýle adamlara we dünýä garaýşy. Dowam et diýerdim. Moda, stil, näme? Hemme adamyň stili bolmaly diýip men pikir edýän. Hemme adamda stil bolmaly. Sebäbi adamyň daşky geyinişi onu belli bir derejede içini görkezýär. Öz geyinişi geyinişinden şol adamyň içki dünýäsini görüp bolýar. İnşallah Allah maňa ömür berse 80 ýaşda da stilini bolup bolýanyny görkezer inşallah. Maňa köpden aýtýarlar, sen tüweleme stilini geyinýän, sen ay ýönüm, senki ýaly, on ýaly firmalardan bizge mesele firma däl, mesele gymma deşik däl. Iň uly ünsörmeli zadymyz dogry kombin etmeli. Şoň üçin men diýän o ýaşlara, öýüňizde hökman bir renk adna tony 4-5 tane futbolka bolsun diýän. Şonu hemme zatlan kombin edip bolýar. Näme gejeňi bilmesen. Käbir adamlar gatyp pere bar şi diýýärler.
Men bir gedek Fransiýadan gelen bir stilist bilen tanışdym. Iş oňa biz eşik diktirjek bolýanymyz aýtdyk. Bolan ol Enrique bilen işleşipdir ekeni. Iş oň bilen tanışmak mümkinçilik boldy. Bolan maňa şeýle bir sora berdi, men doňdum galdym. Nirede geymek üçin eşik isleýäňiz diýdi. Ona men pikir etdim. Значит, bir aýdymçy hemme her yerde ütkeşik geyinmeli ekeni. Ve şuna göz ettirdim. Hemme eşigi hemme yerde geyip bolanok. Diyecek bolýarym her eşige bara özüň alyp barmaly, şonda gowy eşik. Karaçy şeýle moda barada gysgaça şu zatları aýdyp biljek. Öz pikirim alalaşmam bilerler ýani men hemme zadyň owadan bolmagyny isleýän biri, şoň üçin hemme adam owadan geyinip owadan ýaşamaklaryny titrumdan arzu edýär. Özüňizi ýurdumyzyň ýyldyzy hasap edýäňizmi? Bu nähili doýgy? Belki bilemok. Ýöne ýanky diýişim ýaly käbir adam zat diýär-de men aýdym öyle diýär bolan pes oynamagy gowarýanmy diýän bolan. Howo diýip aýdymdan gönüp pes geçki diýär. Hani pes oynamagy gowarşyň ýaly aýdym aýtmagy gowaran günüň sen soňa düşgäri we aýdymçy bolup bilersiň diýänler. Dünya belli skripaç Paganiniň diýen bir sözi bar. Dünya ýüzüniň skripaçlaryna ýüzlenýär. Eger çalman oňup bilýän bolsaňyz çalmaň diýär. Çalman oňup bilýän bolsaňyz çalmaň diýär. Ine şu sözi hemme urdaky adamlara ýüzlenip bolar. Eger aýdym aýtman oňup bilýän bolsaň aýtmalar. Bu sen işiň däl sebäbi. Sah ine men bilbille de şonu görýärdim. Bilbil meşhur bolmagy ýa-da müňlerçe adamyň önüne ýylly diýaly bolmagy arzu eden, ol diňe aýdym aýtmagy arzu edýär. Men ne de şoňa meňdeş duýgu bar. Men diňe adamlara täsir edesim gelýär. Duýgulandyrasym gelýär, begendirasym gelýär. Ýagşylyk siz üçin näme? Gelin ilk şey diýelim. Yamanlyk näme aslında? Eger sen bir erbetlik etmekden saklanýan bolsaň, dostlam men halamaz, o men halamaz diýip erbetlik etmekden saklanýan bolsaň, sen insaply bolmagyň däl. Sen gorkaksyň. Yamanlyk etmekden prosta saňa nepryatnylyk üçin saklanmaly adam. Saňa birini erbetlik edýän bol, nepryat wyjdan nepryat bar biziň içimizde. Wyjdanyň azap çekýän bolsa, şoňa azap çekdirmelik üçin erbetlik etmeliler. Ýagşylygam şoňa meňeşdat. Prosta saňa priýatlylyk üçin, saňa ýakymlylyk üçin sen şo ýagşylyk etmeli. Köp adam ılalaşman biler ýöne ýagşylygy hiç kimden hiç sada ýerine garaşman edilenine original ýagşylyk bolýar. Başga da ýagşylyklarda kän zat aýdyp bolar. Durmuşymda bir gönüp pat edip çıkan we men elimden tutan adamlar boldy. Doganlanma, ýakynlanma, menden kän pikir edýän dostumma olara minnetdarlyk bildirýän. Meni kän alad edýän ýakynlanma, maşgalama we şu wagt menden hat uzaklardaky ejemjana minnetdarlyk bildirýän. Kur'an'da edip şeýle fetirler bar. Men iň gowarýan goşulamyň biri. Men özüme aýymadım hiç ýerde. Gaýgyda, hasratda, şatlykda günne. Aglamda geň aly terki dünýeler bagtdylar, geň alyp bakdy gülemde. Söýümde şeýle bir ýürekden söýdim. Onuň bir öýjüginem boş goýmadym men. Adam söýsem kimligine garaman söýdüm üstünlügi yetmedi bilen. Maňa bolsa beýdip görme diýdiler. Seniň bu bolşuňa diýerler tentek, sen entek, ýaş akyr, saňa gor gerek. Seniň bar geljegiň öňde entek. Men özüme aýymadym hiç ýerde. Gorum gutarar diýip etmedim müýüni. Kä söýenim üçin urdular meni. Kä galawym üçin söýdiler meni.
Men özümü ayamadım hiç yerde. Özümü bağış etdim özgeler üçün. Doğru, käte azar berýär yüregim. Ama başka zatdan bolmagy mümkin.